ای وطن آزاد لغندور درد درمانم منی Hurmatly vatandaşlar we aziz radio dinleyici dostlar, habarlar atlı gepleşigine hoş geldiniz. Bu yer Mazar Şerif şähri Balx Milli Radiosu. Bulgun Penşembe 1404-nji Hurşidi ile Mizan ayının 3-njisi. Şu saatda habarları tanıştıryan men Bismillah Şahin. Bismillahirrahmanirrahim. Balx vilayet mukamynyň nöbetdäki oturuşlygy bolup geçdi ki Balx walisi, Balx vilayet mukamynyň orunbasary, Ulama şurasynyň başlygy, vilayet mukam reis defteri we başga bir näçe sany mesullar gatnaşdylar. Ýygnak başynda bir näçe ayet kelamullah mejitten tilawat bolmagy bilen şuru boldy. Balx walisi gatnaşanlara aýtýar ki, nizam sobaty we halk asaýyşy üçin zaruridir ki biz halk bilen bile durmaly we olaryň ýöreklerini ele getirmeli diýdi. We milletiň alakasyny bu nizama köpeltmeli diýdi. Hem de köşüş etmeli ki sadyqana we şaýsta hyzmeti bu halka anjam bermeli diýip nyktady. We hem de öňkü kanunlar lagy bolany, hem de kanunlar şer'i we islamidir diýdi. Jelse adynja asasyna görä Mevlevi Fadl Rabbi Fadli Balx vilayet mukamynyň defter reisi paramin tatbiq boluşlyk urda täkidläp, şonuň ýaly bir näçe sany mowzular urda söz ýöretdi. Mübarek özleriň näherlerini fakleýişlik, öwrenişlik, esnat, waraklar, kartlar we möhürler çap boluşlyga narxlar matrah boldy. We hem de ýygnak dowamında Radio Milliniň mesuly hem istedi ki bu nahat bilen hemkar bolsalar taky nizam disawatlaryny ýaxşy şeklinde ýaýlyma çykarsa. Jelse soňunda Balx walisi Mulla Muhammed Yusuf Wafa tarapyndan gerekli bolan täslimler alındy we ýygnak duaýa bilen hatyma tafdy. 6 aýlyk tahassusy freelancing barnamasy Itlaat we Ferheng Wezaratynyň ýigitler umurynyň muaýenetiniň eftikary bilen we aktiv defteriniň hemkarlygy bilen Balx vilayatynda ýola goýuldy ki 430 sany ýigitler faryg bolmagy bilen soňuna ýetişdi ki mahally mesullary we mukamlar gatnaşdylar. Ýygnak başynda Mevlevi Muhammedler Zarar Balx vilayatynyň Itlaat we Ferheng başlygy aktiv defteriniň hemişelik edýän hemkarlygynyň gadardanlyk edip sözleriniň soňuny şöyle getirdi. Mujawtasi pada khpal zindagi ki bayad çünki da talibul ilmi zindagida da zdakru da talim و تعلم ژوندۍ باید د خپلو استادانو د خپلو مشرانو ډېر احترام او قدر باید په کورنیو کې د مور پلار ډېر احترام او قدر وکړو او په تعلیمي مراکزو کې د خپلو استادانو ډېر احترام او قدر وکړو د استادانو احترام به د دوی مینه د دوی شفقت او د دوی هغه توجه چې د شاګردانو ته وي هغه توجه به بیا موږ او تاسو تر اوجه پورې رسوي. Ondan soň Mevlevi Muhammed Yunus Raşid Itlaat we Ferheng Wezaratynyň ýigitler umurynyň muýini bul faryg bolan ýigitlere tebriklep islamy imaraty mesuldur ki bul ýigitlere şol zeminesini ferahem etse we ýigitleri hem dini we milli işleşlige teşwiqlady. جوانا هم در جنگ، هم در بازسازی، هم در جهاد، هم در مقابله، هم در حمایت از نواميس ملی، هم در حمایت از ارزش‌های اسلامی سهمی بیشتری دارند نسبت به دیگر اقشار جامعه. پس تنظیم، مدیریت، کنترل، تربیه و آموزش دادن این تمام چیزهایی هستند که بر دوش حکومت است تا بر جوانای خود تمام خدماتی که در این عرصه هستند بر جوانان تقدیم کنند. Mevlevi Nurul Hadi Abu İdris Balx vilayet mukamynyň orunbasary bul bernamany mühim we hayaty diýip jowanlary ýurt awadanlygy üçin sadyqana hyzmat etmekligine buyurdy we sözleriniň soňuny şöyle getirdi. Da tawtiye da dabdabe kabkabe düşman her düşmanı ki her desteği kimi kula şuma da idminan dاشته bاشید. idminan بخی مطمئن باشین که شما انشالله اونا در آخرت که اونا راست و در دنیا که رسوا شده و رسوا میشه در آخرت بیت نظر رسوا است. این ما شما عملا انجام دادیم عملا دیدیم در طول 20 سال در افغانستان. Ýygnak dowamında Ahmed Jawid Ekberi aktiv defteriniň Şamalgar zonundaky mesuly faaliýetleri urda maglumat berip Balx vilayet mukamynyň rehberiyetliginde dürli hyzmatlar halklara iraga bolýar dedi. تعهد ما است با معین صاحب محترم و با مقام ولایت و رئیس اقتصاد که اکثر تلاش دارد که در همه عرصه‌ها کار کنند. ما در مزار شریف در بخش انکشاف ادارات پروژه بسیار اساسی داریم که بخش تندیس شبکه‌های برق است، تندیس سرک است، جغل‌اندازی سرک است و بخش اساسی ما در فوکس یا توجه ما در بخش زراعت هست که در بخش چکدام است.
Yığınak soňunda ustadlar we şagirdler 6 ay dowamında muwaffaqana öwrenipdiler ki faragat senedini ele getirdiler. We soňky habar Balx welaýatynyň Emir bil Ma'ruf we Anil Munkar mesulary Balx welaýatyna muwaffaq boldylar ki bir näçe sany rowany keselikleri bar kişileri jemleseler. Rowany kişileri Balx welaýatynda we bolswalyklarda Emir bil Ma'ruf we Anil Munkar muhtesepleri tarapyndan şol hefte dowamında jemlenip tedawi boluşlygy üçin Saramiýaş riýasatlygyna tapşyryldy. 110 تن از بیماران روانی که دچار اختلال مغزی بودند طبق فرمان عالی قدر امیرالمومنین حفظه الله تعالی توسط ریاست امر بالمعروف ولایت بلخ در طی 2 هفته جمع‌آوری گردیده‌اند. جهت تداوی این بیماران به ریاست محترم سرمیاشت ولایت بلخ معرفی شدند و این روند جمع‌آوری هنوز ادامه دارد. Bilhabar asasyna görä Emir bil Ma'ruf we Nahy anil Munkar muhtesepleri tarapyndan ikisany jadugerler bilfil tusaklanyp adli we qazaý nihatlara ma'rifi boldy. 2 تن جادوگران ماهر و حرفه‌ای که از مرکز شهر مزار شریف توسط محتسبین ریاست امر بالمعروف ولایت بلخ بازداشت گردیدند. بعد از تحقیقات و بررسی به ارگان‌های عدلی و قضایی این ولایت معرفی شدند. این جادوگران به هدف فریب مردم به بهانه شفایاب شدن مریضانشان که از مردم پول جمع‌آوری می‌کردند که خوشبختانه محتسبین با همچو افراد اجازه فعالیت را نداده. Hurmatly watandaşlar, ustadtag habarlar bilen tanış boldunuz. Hoş sağ bolun. Ey vatan azatlığın dur derde dermanım meni.